Çaga-kaga hezil eken bu dünýe. Çäge togalanyp oýnabermeli. Obaň içinden geçýän bir suwlyja ýaby eşiklu-eşiksiz boýlabermeli. On sekiz ýaşda-da hezil eken bu dünýe. Gyzlary bir-birden saplabermeli. Yzly-yzyna geçýän iň süýji günleri bir-biriniň yzyna sepläbermeli. Heňşan 35 ýaşda-da hezil bu dünýe. Aladalaryňy arkaňa ýükläbermeli. Algydar söwdagär ýaly ylgap barýansyň şeýdip aladaly ylgabermeli. 50 ýaşda-da hezil bu dünýe. Geçen günleň ýatlap saýrabermeli. Hol gidenje ýeriňden boş gelmejek bolup, getireňsoňam ýetermikä, ýa-ha ýetmezmikä diýip, Ýeke-ýekeden agtyjaklaňňy paýlabermeli. Segsende, togsanda yzky nolda-da hezil bu dünýe. Päkligiňi bagryňa oýkabermeli. Şer iş görseň, öz eden işiň ýadyňa salyp, başyňy ýaýkabermeli. Ýaýkabermeli. Asyl sallançakdan soňky deme çen Günler bir-birden daşa bermeli. Görüp otursak bu dünýäň erbet günem ýok eken. Şeýdip bu ýagty jahanda, onda-da Türkmenistan döwletimizde ýaşabermeli, ýaşabermeli, ýaşabermeli. Ýaşalyň ýaşululama dostuma doganlama janyňyz sag bolsun. Döwre ömre minnetdarlygymyz bolsun. Onda şahyr Gurbannazar Ezizow ýazýar. Sag bol durmuş. Sag bol bereniň üçin. Şükür saçagymda kemänok çörek. Ýöne adam çörek bilen adam däl. Oňa ondan başga-da kän-kän zatlar gerek. Sag bol durmuş. Sag bol bereniň üçin. Ýagyşlaryň üçin, garlaryň üçin. Ýöne ýagyş gara juda howlugyp, adamyň hasratdan ölmegem mümkin. Sag bol durmuş. Sag bol bereniň üçin. Irliginde ýar ýerinde ýar berdiň. Ýöne ýaryň saçyn ýassyk edinip ýatmak gylygyna syganok merdiň. Jahana söz berdiň waspyn diýere. Dost berdiň, şol dosty mynasyp saýyp. Dost kyn günüň gerek. Duşmanam berdiň şat günümde aglap biljek ajaýyp. Saglyk berdiň, duýgy berdiň köňlüme, dözdüň meni gyşyň aňzak ýeline. Şu zatlaryň aşagyndan çyk diýip, iň soňunda galam berdiň elime. Ýöne neçüýn? Mende kinäň bar ýaly, Ähli berenleriňi alýaň ýuwaş-ýuwaşdan. Ýa bu durmuşyň bolmalysam şeýlemi, Eýýäm aýra düşdüm nije deň-duşdan. Atyň eýerinde tansaýyn aýyn, Ýolbars deý böwseýin oduň halkasyn. Köp zat berdim diýip gynama meni, Berenleriň üçin Taňry ýalkasyn. Wagt ber, pursat ber, gyssama meni. Älem goşaryňa bir gaş kakaryn. Öňümde ak kagyz, elimde galam, Menem bir gün bergilemden şygyr atly bergilemden çykaryn diýip şahyr Gurbannazar Ezizow ýazyp geçýär.